Hudaý Taala aýdýar 49-njy aýatda. Ma ýanzuruna illa saýhatan wahidatan ta'khuzuhum we hum yahissimun. Bular gözleşip durlar birje sesi. Bir häýt bilen kyýamat boljak. Ta'khuzuhum we hum yahissimun. Bazarda mamla etip duran ýerlerine üstülerine kyýamat geler diýipdir. Bir manasa uly kyýamat gelende, kyýamadyň iki sesi barda bir ses bilen-ä hiç kim galman hemme kişi ölmeli we ikilenjide-de hemme kişi direlmeli. Bir manasy ştada görnüp duran uly kyýamat. Adamlar bazardan bazarlarda, şuluklyklarda mamla edip dukala näçä berjek, näçä aljak diýip dukala birden kyýamat geljekde. Fela ýestati'une tawsiýeten şo kyýamat gelende we men oglan uşagyma bir wesýetnama ýazjakdym-da diýer, oňa ýetişmez diýipdir. Ve la ila ahlihim yarjiun we bir ogluma aýtjak zadym bar diýer, oňa-da ýetişmez diýipdir. Indi bir manasy kyýamat we etegindäki ders ynsanyň üstüne düşýän ölüm kyýamadyda. Mamla edip du, ýa mysafiratda, ýa öýünde, ýa hyýabanda barýan ýerinde bir ölüm ýetişýär, ynsan hiç zada ýetişmän galýar. Ne wesýete, ne wesýetnamaga, ne inki bir ogul-gyzyna aýtjak zadyna ýetişsin. Gönenen ynsandyr, irden amadalyk, taýýarlyk görsün ahyret saraýyna gaşyn. 51-lenji aýat. Wa nufiha fis-suri. Indi ikilenji ses ediljek. Ikilenji ses näme boldy? Adamlar turmaly. Fa iza hum minel ajdasi ila rabbihim yansilun. Adamlar gabyrdan gumuň içinden saýlanyp-saýlanyp ýeke-ýeke çykyp-çykyp ugrajaklar Hudaýyň aýtýan ýerine gaşyn. Galu ýa weýlena men ba'asana min markadina. Kafirler aýtjaklar, We biz ýatydyk, kim bizi turuzdy diýip. Hâzâ mâ wa'adar-Rahmanu we sadakal-murselun. Fereşteler we musulmanlar, mu'minler aýtjak, Kyýamat gün-na bu gün diýip. Hudaý aýtmaýardymy kyýamat gün bar diýip, şo gün-na şu gün diýjekler. We pygamberler dogry aýtdylar, Kyýamat geljekdir, hesap-kitabyňyz teýýar bolsun diýip dünýede aýdypdylar. Indi o kyýamat näjire? Onda Hudaý Taala aýtýar 53-nji aýada. In kanat illa sayhatan wahida fa iza hum jami'un ladayna muhzarun. Bir fereşte bir ses etjek, hemme kişi hesap ýerde durjakda. Bir şu mahal bir serbazda bir hukumatyň ýeri, hukumeti ýerde bir tüýtük bilen, bir zykylyk bilen, bir sud bilen hemme serbazda sep durmaýarmy? Bir padyganyň içinde hamana. Hudaý Taala aýdýar, In kanat illa sayhatan wahida fa iza hum jami'un ladayna muhzarun. Adamdan tä Hazreti Adamdan tä kyýamata çenli bir fereşte bir hüşt etjek hemme adamlar sefe durandyr diýipdir. Biri gaçmana, sypmana, bukunmana, ýaltanmana ýeri ýokda. Bir ses diýipdir. In kanat illa sayhatan wahida. Bir ses bilen awwelin ahyrin adamlary üýşürerin diýipdir. Hiç kynçylygy ýok. Oňa ýerli-ýerden fereşteler kowmak gerek däl diýipdir. Hüşt etdi, hemme kişi bir ýaňa aldyrakana sefe durjakdy. Hum Hudaý Taala tarapdan Fel-ýewme la tuzlamu nefsun şeý'en we la tujzauna illa ma kuntum ta'melun. Bu gün hiç kime zulm edilmeýär. Her kim öz eden işiniň jezasyny görjek. Femen ýa'mel misgale zerretin haýran ýara. Bir ýerlerde bar, içiňden Allah diýýärdiň, diliňe-de getirmeýärdiň. Şoňda sogap ýüze çykjak. Ony bir fursatda Allah köklerini açyklar inşallah. Gel indi musulmanlygyň gürrüňine. Inne ashabal jennetil ýewme fi şugulin fakihun. Imanly musulman adamlar jennete girip, jennetde hoşluklaryna güýmenjekler. Hum we azwajuhum fi zilalin alal araiki muttekiun. Zenanalary bilen kölgede tagtlara ýaplanyp keýp edip oturjaklar. Lehum fiha fakiha we lehum ma ýeddaun. Ynsana ýokumly miweler we höwes eden zatlaryny Allah olara berjekdir jennetde. We uly nygmatda. Salam kawlen mir Rabbir Rahim. Jenneti adamlara Hudaý aýtjak, Essalamu aleýkum ýa ählel jenneh diýip. Eý jemaatlar Allaň kelamy şu. Salam kawlen mir Rabbir Rahim. Hudaý jenneti adamlara salam berjek. Essalamu aleýkum ýa ählel jenneh. Eý jennete girenler Hudaýdan size salam boljak, hoşluk bolsun size diýjek. Essalamu aleýkum ýa ählel jenneh. Hudaý Taala jenneti adamlara aýtjak, Eý jenneti adamlar, Hudaýdan size salam bolupdy diýip. Hudaý Taala hemmäňize jennetde şu Allaň kelamyny sesini eşitmek nesip etsin. Emme kafirler, Wamtazul ýewme eýýuhel mujrimun. Eý kafir günähkärler, saýlanyň beýräk geçiň. Dowzaha gaşyn siz gitmeli. Elem ahad ileýkum ýa bani Ademe alla ta'buduş şeýtan. Eý adam ogly, sizden mäkäm wada alynmadymy şeýtanyň diýenini etmäň, şeýtana hudaý diýmäň, şeýtana itaat etmäň diýip. Görünip duran duşman şeýtan. We ani'buduni, maňa ybadat ediň diýip aýdylmadymy, ýagny Allaga. Hâzâ syratun mustakym, ak ýoldur şu. Allaha bende bolmak we şeýtanyň süre söfük yzyna düşmesizlik. We lekad azalla minkum jibillen kesira, efelem tekunu ta'kilun. Kän adamlary, toparlary sizden azdyrdy. Pikir etseňiz bolmaýarmy? Akyl eden bolsaňyz bolmaýarmy? Hazihi jahannamullati kuntum tuadun islawhal ýewme bima kuntum tekfurun. Ine size jähennem ady diýilýär, şu jähennem giriberiň şoňa gaşyn siz kafir bolduňyz diýiljek. Ahyrky mübärek aýat. El-ýewme nahtimu ala afwahihim we tukallimuna aýdihim we teşhedü arjuluhum bima kanu ýeksibun. Hem olaň agzyna möhür basyljak. Keplemäň siz indi diýip. Indi siziň eliňiz we siziň aýaklaryňyz kepläp şaýat boljak eden işleriňize diýip. Ýalandan galmagal edip, ýalandan uzur okymaň diýip, Hudaý tarapyndan aýdyljak. Allah Taala hemmäňizi gaharyndan we azaby jähennemden saklasyn.